14-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Hazrat Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu'nun rivayet eden hadisinden nidai gaybni isbat etjek bolan galat tawjisinin jawabiyesi. Yahudi Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan Hazreti Abdullah bin Mes'ud radıyallahu ta'ala anhu rivayet ediyor. İzen feletet dabbetu ahadikum bi'ardin fulat felyunadi ya ibadallah ihbisu ya ibadallah ihbisu fe inne lillahi azza ve celle fil ardı hadiran seyahbisuh. Bir düz meydanda sizinha ayağılarınız yitip gitse, kaçıp gitse, şonda ya ibadallah diýdi qyğırın. Menin ayağılarımı saklawarın ey Allah'ın bendeleri diýip qyğırın. Allah'ın ýerinde bir hadir bendeler bardır. Sizin ayağılarınızı inha saklar diýip Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan şunu rivayet ediyor Hazreti Abdullah bin Mes'ud radıyallahu ta'ala anhu. Alha ibn Seni diyen adam bu hadis kitabını getiriyor İbn Abi Şeybe musannefinde getiriyor Musannef İbn Abi Şeybe'de ya Tabarani alha öz kitabında rivayet ediyor. Bula başka da kan alha Bezzar rivayet ediyor öz musnedinde şunyanık kan kitaplarda rivayet bolan şunda da inha ya ibadallah deyip görünmeyen adamları gaýyby qyğırmak ýöne ýanky aýdan şeraitlerimizi hatman raýat edilmeli. Hamidan we musalliyan hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler senin okuyan hadisin gaýypny çağırmak barada däldir. Onun tawjisine Hazreti Abdullah bin Abbas radıyallahu anhumanyň hadisinden ma'lum we belli bolýar. Hemçinan Petway Mahmudiýanyň özüne tahric eden şahsiýet Mufti Muhammed Faruk Saýip, Halife-i Mecaz Faqihul Ummat Hazreti Aqdas Mufti Mahmud Hasan Ganguhi Kuddüs'ür ruhu Mufti Azam Hind we Darulum Diýoband şöyle tahrir edipdir ki bendegani Hudadan murat awliya ya emawat murat däldir. Belki perişteler muratdyr. Çünança Hazreti Abdullah bin Abbas radıyallahu anhumanyň hadisinde tasrihdir. Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qala inna lillahi malaikatun fil ardı suwal hafazati yaktubuna ma yasqutu min waraqish shajari fa iza asaba ahadukum urjatan fi rijlihi bi ardin fulatin falyunadi a'inuni ibadallah. Rawahul Bezzar ve rijaluhu thuqqatun. Fetawai Mahmudiya 3-nji jilde 121-nji sapga. Beşek Resul Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Beşek Allah Taala üçin ferişteler bardır yerde hafaza ve nigahban feriştelerden başga ýazýarlar ol zady ki gaçjor daraxtyň ýapragyndan bes wagtdyk ýetişsizlerin bireňizge urja ýani harygyp durmak endigan yerde bes bayat nida etsin kömek edin maňa Allah Taalanyň bendeleri diýip rivayet etdi bu hadisni Bezzar we bu hadisin rijallary hem suqqa mahkemdir. Ahunda adamyň rivayet eden hadisiniň senedinde hem zuhlyk bardyr. Hemçinan Mufti Muhammed Faruk Saýip tahrir etdir. Ve rijaluhu wasaqu ala du'fin fi ba'dihim illa anna Zayd bin Ali lam yudrik utbata. Fetawai Mahmudiýanyň 3-nji jildi 120-nji sapga. Ve şol hadisiň rijallary hem itimat etdiler. Bazıysının zayıflığına, meger bişek Zayd bin Ali tapmadı Utbanyň zamanasyny. Yani şol ahunda adamyň rivayet etdiğin hadisinde Zayd bin Ali Utbadan rivayet etdiyor. Zayd bin Ali Utbanyň zamanasyny tapmadı. Kaýsy bir hadisin senedinde zuhf bolan jähetli özüne hem zuhflyk gelýär. Ve açık gurrun ol hadisten nidai gaýyp we nidai emwat sabit bolan ýok. Ve halanka ahunda adamyz bolsa şol hadisten nidai gaýyp we nidai emwatny sabit etjek bolupdyr. Bul iştibah we ýangyşdyr. Fetawai Mahmudiýanyň özüni tahric eden şahsiýet ilmi Mufti Muhammed Faruk Saýip şol hadisteki ahunda adamyz okuyor. Hudaý Taalanyň bendelerini çağırın diýip bendegani Hudadan murat awliya we emwat murat däldir. Belki ferişteler muratdyr. Hazrat Abdullah bin Abbas radıyallahu anhumanyň hadisinden ma'lum belli bolýar. Belente terjimesi bilen arz boldy. Binaen hormatly ahundada sen müjtehit bolmasaň hadislerden istinbat we ijtihad etjek bolup ýörme. Hadisten istinbat we ijtihad etmek fakat müjtehidin işidir. Eger müjtehit bolan bolsaň hadislerden istinbat we ijtihad ediber. Bizler hem sana tahsin we şabaş we afirin aýdaly. Eger müjtehit däl bolsaň hadisiň tawjisini öz pikrine wara tawjih etme. Belki müjtehitleriň tawjisine bak.